Lewap vilayetining Turkmenaba şäherindäki Türkmenin Agoy binasynyň öňünde Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenin altyn asr atly bayragyny almak ugrundaky bäsleşiň çäklerine geçirilýän Höwüsçüň Aýdymçy ýaşlaň ýanglan diýarym tele bäsleşiniň Lewap vilayet tapgyry geçirildi. Milli medeniýetimiziň osunutmyzyň ösdürilmegine ýardam bermegi, zekinli Höwüsçüň Aýdymçy ýaşlar ýüze çykarmagy, dörejilik ukyp bolan zekinli ýaşlaň sunugat äliminiň ýyldızlary bolup ýetişmeklerine giň ýol açmagy, şeýlede Türkmen halkynyň aýdymsa täze döwrewap aýdym saatlar bilen hasan baýlaşdyrmak maksat edilýän bu dörejilik bäsleşigine deslapky tapgyrlarda ýeňici bolan zekinli aýdymçy ýaşlaň onsy gatnaşdy. Bäsleşiň dowamyna ýanglanan joşgunly aýdymlar aýdym sazyň muşdoklarynyň gowy guşlaryny ganatlandyryp ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Eminler topar tarapynyň bäsleşiň düzgünlämesine laýyklykdy. Höwüsçüň ýaş zekinliň sahna medeniýetine, aýdymy ýerine ýetirjilik ukyplaryna, türkmen edeb diliniň kadrlarynyň berjä edilişine uly üns berildi. Ýeňje diýilip aglan edilen eň zekinli aýdymçy ýaşlaň ikisi tele bäsleşiň jemgyýetçi döwlet derejesindäki tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Ýanglan diýarym tele bäsleşiniň deslapky tapgyrynyň ýeňjileri we oňa gatnaşlar ýürüti sowutlary bilen tylyglandy.